Ýadyň ýeter güýdüňe ömür iki edek däl. Şoň üçin ikimide artyk hiç zat gerek däl. Saralmasyn gülmeňdiň, ýer solmasyn gülbeden. Ikimide bir mendil, ikimide bir bedew. Dünýä maly bir püçök bolsa öýde garaşýan. Ikimide bir üçök, ikimide bir asman. Söýgüň bolmaz der misal, söýgüňe sarpa goýdum. Ikimide bir wysal, ikimide bir aýdym. Ikimide bir şatlyk, ikimide bir gussa. Gussaň ýüzi aşakdyr, köňül köňüle gowuşdy. Ikimide bir taglim, ikimide bir takat. Takdirimde müň tagdim ýaşap ýasan rahat. Ikimide bir gadam, ikimide bir ikbal, ikimide bir watan. Artyk hiç zat